Hemmäňize salam dostlar. Bu gün täze oýnumyz bilen sizler bilen men. The Long Drive. Uzyn ýolculuk bolýamy, uzyn sürüş bolýamy şoň ýaly bir zat. Oýunda näme etýäs? Bu oýunda onam bu ne kasmala? Bu ne kasma oğlum? Hä. Oýunda şun ýaly her bir hereketimiz çyn durmuşdaky ýaly ine şöýtdirip gara myşkany ýokary etseň açylýar, aşak etseň ýapylýar ýaly oýun. Bu oýunda başda ine şun ýaly bir garažymyzda şöýtdirip külüstür bir maşynymyz bolýar. Žiguli bolmaly pohodu, Žigulimi bu başga maşynmy bilemok. Amerikanskiý maşynam bolubilýär. Men Kak popal Türkmenistanda aýdylyşy ýaly aýdyp gitjek atlaryny maňa mun ýaly modeli zadyny aýdyp oturmaňlar öý žigulimi şol zat pat diýip oturmaňlar meni ýeňiş etdirmäňler. Karoçe soň edil ine şun ýaly çykaryp bolýan bolmaly. Hä. F bilen şöýdüp aýyryp meselem seret täze bir lastik alýas meselem bul azrak çüýrük däl. Göreli. İkisi haýsy abat. A ikisem şol bir dereje. Şuny aldym, şuňa giydirdim. Muny aldym, şuňa giydirdim. Şeýdip remont edip, remont edip, her ýolda tapan maşynymyzy şeýdip remont edip, remont edip sürýäs. Başga bir ýerde bok bir etýän işimiz ýok. Tapýan maşynymyzy ýa-da motoram bolubilýär. Islendik bir KAMAZ bolsun, haýsy model maşyn bolsa, şony tapyp, ulanyp sürüp gidibermeli do konsa. Oýnuň soňy bildigim boýunça ýok. Žantlarymyz täzeje žant al muny goý baba. Ine şeýtdirip remont edip remont edip basyp gitmeli. 100 gezek aýtdym bilýän ýöne täze model kompýuter barlar bilýän bolsa munuň täze bir wersiýasy çykdy bolmaly. The Beyond bir zat. Drive my şoň ýaly bir zat bolmaly. Munuň täze wersiýasy çykdy. Has hem ösen wersiýasy. Uý bäri kapot däl aýtmasa. Fonarymyzy alaly salona goýaly. Onam dur. Tak alaly fonarymyzy. Arka gapam açylýardy wapşeti. Şeýdip salonyň içine fonarymyzy neme edeli. At baba. Işik seret. Işik zeň dogry dämi? Zeň ýerlerine bu ýerde neme bolmaly bir san. Uý bak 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 bak. Muny al aýna dakalla. Fizik oýny da serediňler. Şala nito hereketiňde G. Aha uý. Tak bu ýerde spidometrimiz işleýär. I bilen Maşyn otlanýar. Aha. Aha. Detone boldum amına. O ses nämeti? Aha, bardaçokda bu ýerde tüpeň oklary bar. Tüpeň oklary gerek däl dostlar. Tutorialynda gördüm. Fizik oýny bolany sebäpli tüpeňi açyp, oklap, okuny salmaly oňa şakyldadyp, o zombi çykýar, zombi hem ölmeýärmi kak papa. Atynçaň ony problema. Oň üçin neme almaýan bu ne? Uý. Rüstem aga bolmaly bu ýerde Fırat Rüstem bratok bolmaly. Maşyn oňaryp eli gara ýagly çisti şu maýkada özem ýa gara bolýa ýa nemede ýa-da kiseli zatlar batnikler bolýa bilýäňizmi 30 ýaş 50 ýaş üsti bratoklar giýýä şu ýerde nasy durýa i ýa-da Nokia telefon durýa Maxfon Nokia ikisiniň arasy eli gara ýag hemişe marşrutkasynyň motoryna orup oturandyr şol çisti şol Rüstem aga bolup otyrys bizler şu wagt. Hah, diskasyny nemesini almaşdyk. Ine zeň ýerlerinem bu ýerde zeň aýyrýan bolmaly. Şeýdip zeň ýerlerini şeýdip zeň aýyrýan naždak bolup geçýär bu. Zeň aýyrýan bilen şeýdip şeýdip oh täzeläp şeýdip täzelemeli. Meselem kapodam. Ine gara gördüňmi? Uý, arkasy ýatyk maşyn boldy özem ha. Näli boldy bu? Peşe sen çyra men çyra. Başga näme bar bu ýerde? Bir litr suwumyz, gazymyz. Gaz bilen işleýän maşyn meň pikirimçe öňümizden çyksadam aljak däl men. Oý, bu ne oglum? Motoryň nemesi näme? Al muny kapoda goý baba. Geregi çykar. Iýmäge zatlar. Gutujyk bolmaly şu ýerde. Hatda guty paky nämä gerek içinden ony alsaňa kolbasany. Al içine oraynyň. Oý, iýme dur. Ýa nämä meňzedi bu? O, bir ştuk kolbasamyz bar. Ajyksak iýer ýaly. Muny zyň baba arka tarapa ajyksa ýeris. Kruasan. Munam ýere zyňdyk duzy däne Allah affetsin. Ah, gapdala bir ýere goý. Bir paçka sigaretimiz hem bolmaly şu ýerde. Oý, ikinji paçkanam al baba. Bu ýolda iň gerekli zatlardan biri bu. Bardaçoga şeýdip. Ah, ýap baba bardaçoga. Geçdik, başga näme? Parlament mi bu, näme bu? Ýok, gerek däl çilim pilim. Zyň baba, bulam gerek däl. Bu tyň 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 oýnaýan, saz çalýan näme bu? Oý, original F30 teýbi, hä? Çalynty özem. Ogurlyk F30 teýbimizem gapdalymyza goýaly. Täze bir maşyn çyksa öňümizden, şoň içine nemesiz galmaly. Kir alýan. Bulam Za diýip bolýar şeýtirip. I B bassaň Ha sıçýa bu. Her B harpyna basanymyzda boşatýa içini. Allah kahretmesin. Iý, iý. Munam elimize alyp bolýar muňar. Iý, at. Karoçi şeýdibem içimizi boşadyp bilýäs. Kuhnýanyň içine syçdy. Iý doganlar gidi. Bu wideo azrak bir hiliräk ýürek bulanjy tarap bir hal aldy. Şonuň üçin oý. Hard rape gelsinmi dostlar bu ýerden. Bitdi onda. Dostlar bunu atalım motoryň zemelerine. Ya nasvay gerek gel. Nasvay gerek gel RP. Normalny RP edeli. Nasvaydan hem irdirdi. Çarjowski'den kopyalamaly. Özümüzün RP'mizi özümüz döredeli. Bir yerden al baba. Çarjowski nas atsa biziňkem oýun. Barda çoň gapagyny hem opurdyk bahana bilen. Al baba sigaretini. Ene teýbi çykardyk la. At bu kiçjik teýbi. F30 teýbini tak baba. Al baba çilime. Bir tane al diye seret. Pıt. Uý, direkt agza atdy hä? Oba, tutdurdy birini agza. Op, oba. Normalny. Muny çekip bolmaýarmy? Agza tutdurdy däni bu. Baba, tutaşdyr. Zažgalka gerekmi, näme gerek muňa? Ahanda. Uý, ine, ine, ine. Baga girdimi, näme boldy-a bu? Düşünmedim men muňa. Uý, tutdurdy baba. Tutdur, tutdur. Bu agzdaky üns bermäň dostlar, muny näme etýäs? Baga girdi o. Şu her çekenimizde de sıçasımız geliyor. Ha, iç açılıyor eken ha, lanet olsun. Haçandan beri mamamın oyuna gelmen soň. Ha, babamın babamın. Haçandan beri babamın oyuna gelmen soň. Öýüniň işiginiň nirä açylýanam ýadymdan çykyp gidipdir. Ýola düşeceğiz ha. Bu ýollar bana pek yabancı gelmiyor. Paravoz ettin at artık şunu. Abi az dak baga girdi o. Karoçi dostlar bugünümüzü öz maşynymyzy topladyk. Maşynymyzda bugünlükçe ýataly. Bu swedem ýak baba. Niriň swetdi bu? Hiçbir fikrim yok. Otur. Kapat. Teybi hafif aç. FM. Aha tuttu. Ya vereceğin şarkıya sıçayım. Yo yolculukta gerek onu alaydım. Yo, bir slow aydım yok mu yatma? Aha burada tuttu. Szép napot kíván önöknek a Mátyás Király Rádió, az apokalipszis utáni Magyarország egyetlen, Yatmalı valamint a indi. Kaktusz Bank. Ertir yolculuğa çıkmalı baba. Működő szervezet alapfeltétele a free azonban elég szabadságos lehet. Hadi bakalım. Bugün yolculuğumuz var. Yola düşmeli. Oh. Oy. İyi. Abi. İndi. Süsü ne alaka? Uuu. Ne oluyor oğlum? Anam. Oho uçuyor süsü. Uç baba. Uç. Hadi baba yaparsın. Hoppa iliştir. İliştir. Çık çık. İndi. Abrat'ın içine girdik abi bizler. Baba yine baka girdi bu. Üf. Ha. Buldu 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 buldu. Oğlum bir CS diye için öğrenim. Azrak sür. Ağzından sıçacağım için oraya öňe tarap zıňýaňlaýany. Neyse. Abdest al. Allah kahretmesin içine orayının senin ana. Kuhnede da boktu içine orayın. Götün yok şu yerde. Hadi bakalım. Onda yolculuğumuza çıkacağız. Hadi bakalım. Sesini azrak. Ha? Şöyle arkadan gidip dursun. Kamera nerede olmuş malı? Kamera. Näme boldy? Aha. Agzymyzdakyny aldyk. Goý zyňaý, çilim gerekkä bizlere. Goý, goý, goý. Hah. Al indi. Eliňe al. Zyň baba. Çisti Rüstem bratogyň aç aýnasy ine. Aslynda ine bu kiçjik aýnany fyt edip açyp goýýa däne ol. I. I. Ha, ruşnik, ruşnik. Opa. Bismillahirrahmanirrahim. Han onda. Hop, ýol nirde? Kamerany nädip üýtgetmeli? C mi? Hä, C C C C C. Tak, gitdik onda. Hoppa, goýber. Han onda bismillah dostlar. Basdyk. Hoppa, bir daşa neme etdik ýöne. Ine şeýdip ýolçulyga çykýas. Ýoldan has oňatrak maşyn tapsak, mundaky zapçaslary oňa geçirip, onda sürüp gitsegem bolýar, pakalykça. Şuny ýaly oýun. Boş bir oýun amana goýum. Ne ýani bu ýerde näme garaşýaňyzlar? Ruşny çekip ýetişdim. Ruşny çekip ýetişdim. Meniň professional şoporçylygym bilen maşyny awariýa bolmakdan alyp çykdyk. Çilimimiz gutaryp gidendir, buçak ol galandyr ol. Uy ruşni çekme dur. Dogry ýolda bir seredip alaly C. Ha ine. Top bu yerden. Hop iki ay ötürdü. İki ay ötürdü. Üç ötür ne bu? Ötür. Zappagyzar diňe iki skor mı bir iki gezek nemetdi däni. Gaýdyp ötürenok. Oba oba asta. Bakalça gidip otyrys dostlar. Bu çogzuňda. Bulam habar açdym düýn agşam. Häli şol habarda dur. 800-e goýdum däni. Bir zat barmy ýokmy? Ses. Uuu, türkmen halk aýdyma meňzeýär bu. Owaz açdy, owaz. Uy. Krokodila meňzeýär ýaňky. Hafif bu böyle könede bir milli sazlarymyz bar ha, şoňa benzeýär arkadaky saz. Gatalt gatalt baba. Oo, full onda dur eken. Azca ütkadin de ya. Muňa rul bolýar, ana rul bolsa. Hard rap. Dur. Oğlum çilim ağza. Tutaşdyr, tutaşdyr bir dakika dogry ýola geçeli. Dogry ýola geçin ha. Dur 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 hard rap hard rap hard rap. Oğlum restart yok mu? Pro içeyim ama. Aýlanyp ötjek, aýlanyp ötjek, aýlanyp. Ýol yzda galdy. Arkadan berdi. Aga, saňa bir zat aýdaýynmy? Öçüräli motory. Muňa bu, bu saz gelişmeýär. Bekle bir dakika. Aga nirden tapsam bolýar ony? Telif bolmasyn ýene. Bir dakika kompýuterde aýdymam ýok ha içinde ony nähili men a. Ha bar eken tapdym tapdym tapdym. Gitdik onda. Maşyn işlänok. Maşyn odalanok. Oğlum. Fuh. Indi ine bu ýere papam gerek da, atam gerek ine bu ýere. Men düşünmeýän ha bulara. Dädem pahyr baýatda diňlemedim na diýer ha. Hakyky şo. Muňa seret. Komple motor çykar amına koy. Tak oğlum. Tak yerine. Suwy ba. Nämemize näme boldaý biziň o? Bir zadymyz düşüp galdymy ýa? Kolbasamyz düşüp galdy. Özümizem suwsuz. Bu näme? Diskaň nemesimi? Aga men pişkom gitmeli etme. Agzymyzdaky çilimem neme bolup gitdi bu çogy alyp gitdi. Indi Näme bolup otyka düşünýäniňizler barmy muňa? Aa! Şol näme bolsa-da Abi indi bu dursun onda. Bir paçka çilimem ýanymyza alaly. Işiklerini ýapaly. Hop. Biz indi maşyn gözlemäge gidäýmesek. Uff. Çölüň içinde galdyk orta arada ya. Boý bo. Indi şunça ýeri men aýlanyp etmelimi? RP içinde göt boldum için olaýyn. Açken galdy anam ýerde. Ha, galmandyr. Göt kisesinde ekeni. Aha. Ýoly tapdym. I? Suwumyzam ýok. Çömel şu ýere baba. Allah kahretmesin ýüregini buladyň meň podpisçiklerim wara. Siýdik syçdyk ýolumyza dewam. Ay, nefs etmen wara. Aldyrýa da içine oraynyň maly. Düş gidip otyr bulam. Indi şunu devam etmelim. Bay boy, ýam şunça ýol geçdik man şunuň arka tarapynda biziň maşyn. Haftalar, günler geçdi. Ama o hala garaj vesaire bulamadı. Ýollary ýürüdi, dağlar gördü, taşlar gördü. Ama hala bir ýere ulaşamadı. Her türlü bitki, her türlü taş çeşidi gördü. Bir keşifçi olmuştu neredeyse. Sigara paketinde sadece iki ştuk sigara kalmıştı. Ama o hala ayılmadı. Çoğu yolu yanlış gitti. Kestirmeden niye gitmedim? Amına kodumun dayancı diye kendine küfrede küfrede yoluna devam etti. Ama o yılmadı. Ağaçlar yıldı kurudu. Ama o yılmadı. Bu ağaç ne amına koyayım. Onun yanında bir paket sigarası, bir tane el feneri, bir tane gözlüğü, bir tane kasketinden başka hiçbir şey yoktu. Artık susuzluktan uzaklarda bir ışıldılar, ışıklar fark etmeye başladı. Ama yakınına gittiği sürece o ışıklar kayboluyordu. O ileride bir su gördüm sanıyordu. Ama onun gördükleri sadece bir sanrıydı. Öyle bir susuz kalmıştı ki ölecek hale gelmişti bile. Lakin o hala yılmadı. Yoluna devam etti. Ve günlerden bir gün yol ayrımına geldi. Harbi yol ayrımına geldik la. Biz nereye gideceğiz şimdi? Aha! Orada bir şey var. Yol ayrımını gözetleyince bir anda fark etti ki uzaklarda bir yerde bir istasyon gibi, benzin istasyonu gibi bir yer fark etti. Koşa koşa oraya yöneldi. Bir yemek, bir yudum su bulurum ümidiyle. İlerliyordu. İstasyona yaklaşık 100-150 kilometre vesaire vardı. Onca gün yılmadı, hayallerinden peşinden koştu ve sonunda buldu. Ama yolunu kaybetti amına koyayım nerede o? Ha orada. Kendisi çok zayıf düşmüştü. Ama o yine yılmadı. Yeter artık dediğinizi duyar gibiyim onun için. Sigaramın dümen, dumanını şey yapıyor. Aa uçak. Sanki The Last of Us'ın içindeydi. O arabasını kaybetmişti. Kaza yapmış, arabasından dayanıp yeni bir araba, yeni bir yaşam, yeni bir hayat için yola düştüğü arabasını kaybetmişti. Onun sikü kendi ölçülümün tüsesinden korktum. Ama bu yolculuk onun için hiç hayırlı olmadı. Yıldızların altında yürümekten keyif alırdı ama yalnız yürümekten değil. Ya oğlum gece düştü mü bir hili gerilim oyununa dönüştü bu amına koyayım. Her zaten korku başladım lan ben. Sanki zombi filminin içindeydi. Dayanç. Ama Altıma sıçtım biliyor musun? Altıma sıçtım. Tüyler ağır, tüyler ağır, tüyler ağır. İne şul kap. Mor mor. O tomarcık neme var ha saman. Saman mı ne mi o? Şol tomalanıp gelip atıyor bir taraftan uzaklarda bir zat göm yok bir zat yılıp yılıp etti. Ananı sikeyim. Abi bu oyun korku oyunu değil ki ben niye korkuyorum? Mal mıyım oğlum ben? Psikolojik psikolojik. Her şey psikolojik. Men kellemde gurbatyn hemme zady. Ya yine bu tomarcık aýlanyp ýörenden neme etdim ha. Siz aýdyp berip oturanda arkama seretsem buradan häzir bir zat bar bolsa diýip pikir etdim hem. Arkama seretdim ýene-de şu tomarcık bar eken ha. Şu syçyrdy. Eý ýaman gorkdum da ýok gorkmaly däl oýunda da gorkýan men üçin. Ýene save aldy. Aa. Burası da bir boka yaramıyormuş. Abi ben ilk önce burada zombi pombi vardır. Ujus pujus vardır için öğrenmen. Hiç götümü riske atmadan götümü riske atmadan buradan geceyi geçirmek istiyorum. Şuna baksana abi ya. Şurada geceyi geçirelim abi. Yat baba. Yine şu zat. Ha ine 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 ine. Al abi bunu. Al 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 al. Oo, aç da kalmıştım. Oy. Bu ne abi? Çikolata. Oo. Cennete mi geldim ya? İkinci etaja çık bakayım. Metre. Metre ne meç ya? Selamün aleyküm baba. İşçi bu post. Bu kraska. Ben bunu götüme sokayım mı ne mi değil? Bir dakika la. Ananı sikeyim. Oh! Geliyor la bu. Salak salak iş yapıyorlar ya. İçeride yok değil mi? Ben bu Sesi geliyor atıyor buraya yerden. Üçte de var mı ya bundan? Oğlum bak dikkat edek. Ağzımıza sıçar bu ha. Abi ya. Aa geliyor baba baba. Tırman pilem şonu görecek. Tırman pileni afak bu. Yak ya. Tırman bilen ok bu. Bu ne oğlum? Ine. Wişka. Post la bu. Şu yerden gidiver hele. Oy. Oy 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 oy. Kapa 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 abi. Çık ölmeye bu onduzdan işte. Doğru muyum? Oh seni pese düşürdük. Özümüz yukarıda keyif ve devran. Yankın sesi geliyor öteden bu daş töweregimizde Yar I'm coming, I'm coming diyor özem bulam. Narkoman mı? Narkoman zombi birinci gezek görüyorsun. Siktir git lan. Nerede sen özün görköz ama. Özün görköz. Kafanı geçireyim bunu. Siktir lan amına koyayım. Yanlış. Yanlıştırmadım. Ova dostlar bu oyunumuzdan şeyler aktı. Saç başımdan bol gitti kepke yiyecek deyip. Şeyler ak oyun karaçı korkmandayla oyundadan korku aylan piyaz bizler daha. Go oyun oldu deyip pikir etdiyen güldürüp bilen bolsam maňa ne mutlu. Beýleki oýunlarda görüşýärçäk, beýleki wideolarda görüşýänçäk laýk basmagy, wideo hakyndaky pikirleriňizi kommentariýalarda belläp geçmegi unutmaň. Meň bilen galyň, sag boluň. Dawayt.